Assalamu alaikum aziz yurtdoshlar. Sapar ağa, size de salam. Salam, salam, Kemine. İyileşler. Selamun aleyküm. Buyur Sapar. Kemine. Sapar ağa, o Ramazan ayınızam mübarek olsun. Hem memnunki. O bu ay katı bereketli olmalı hükmen suratta. Ya, Aa, bolup bilecek ya nesip, ağırlıklar ya boldu nesip, diyen. Mene. ya nesip. O şoňa garamazdan yenedem ağır havarlardan söz etmeli bolyas da. Eh, Sapar ağa, bolýan zatlar hemmesi bir-birine bağlı. Bir açılsa o şonun nemesi çıksa son beýlekler hem ortağa çıkıver. O yine nämäni aýdaly, charter reis barada bir maglumat bereli. Aslında näme bu? hmm, O näme diýip adamlaryň ünsüni bölýärler, alýarlar ýa-da şu oýalaýarlar da. Ondan soň bärdäki hassalar ýa-da ölýänler barada. hmm, Umumyň bir näme bereli? hmm. Analiz. Bu zatlar gaty möhümdir. Ine ildeşler buna hökmen suratda dinlen ve berk bella, yani aklınızda bolsun beýleki ildeşlerimize de hökmen suratda düşündürün. Ýok zatlara umyt edip görmäň diýip aýtjak bolýas. Hmm. Ine charter reisleri var ildeşler. Charter reisi. Charter reisine Türkmenistan gurnanok. Başyndan bäram gurnanok, onuň amsagyny aýdyp berers. O uçan samolyot, Türkiye'den Türkmenistan arasında uçan samolyot, o Türk hava yollarına değişli. Olam näde uçya? Türkiye'deki diplomatlar ya da şu iş bilen gidiyen, gelen adamlar üçün. O 2 aydan, 3 aydan ya da käwatlar ayda bir gezen bolýa, işin ýagdaýyna göre. Yani Türkiye'den talap bar bolsa uçýarlar. Ve şu sebepden giden wagty boş gitýär ya da gaýdan wagtdan boşrak gaýdýar, şoňal bir ýagdaý bolmaly. Ve şonuň arasynda Türkiýanyň hökümeti basyş edýär. Yani şu adamlaryny al diýip. Şo sebäplen gurnaýarlar. Indi Türkiýe gurnaýar buny. Türkmenistanyň konsulsluga $1000 o has gyssaly bolsa ine geçenki ýaly Murat diýen bir konsulusyň o nemesi varmış. O näme bolýar? Arada durýanma? Pulu kuryr diýäme. O $3000 çelli sorap bilýärler. Ine indi samolyoda Türkiýanyňki. O basyş edýänem Türkiýanyň hökümeti adamlaryny al diýip iň azyndan şol hassa keseli adamlaryny al diýe. Onam alýarmyşlar. Ine şu taýy üns berin. Bugün o 3'te uçmaly bir samolyot bardy. Uçjak mı, uçmadymy şonuň bir nemesine görüp bilers. Şo taýdaky ildeşimize arkadagyň saýasynda gidýäs diýip aýtdyrýarmyşlar, ýa konsulstwadan. Bu bir nemedir? Propagandadır. O samolyoda Türkünki basyş edýänem Türk, o arada durup para alýan Türkmen konsulstwagyň işleýänleri, o sağ bolsun aýdylmalsam arkadagymış. Ine yani adamları samsyk ýerine goýýarlar. Özleri akıllı olan oýlaýarlar arada durup. Pul alya o Pul deme. alýarlar, bunam indi näme üçin bu yani arkadagy sağ bolsun propagandasyny etdirýärler. Olam geçenki goýlan ildeşimiz var Raktan. O vefat Ölen. etdi. Oh. Şolunyň nemesini bastırmak için bu KGB'nın 100 ýyl bundan öňki bir metotlary da, yani yöremeýän metotlar. Diňe maglumaty berýän usulda işleýär. Yani ildeşler bilin bunu, maglumaty berýän KGB'dakylara bilin bunu sizem. Sizin işleme metoduňyz öň tutýar, näme üçin tutýar diňe siz maglumaty berýärsiňiz. İza feedback ýokdy. Şo sebäpli işleýär. Indi onuň ýaly dünýäde bir internet var. Maglumaty barlap bolýar. Aýtam siz isleseňiz, islemeseňiz hem kritika edilip bilinýäňiz, aýyplaryňyz açylyp bilinýär. Şo sebäplen işlänok siziň o sistemaňyz. Indi sapara o Türkmen hawa ýollary näme üçin uçmaýar? Indi onu aýdyp bereli. Bankrot.
Bankrot. Bankrot özüm epesli wagt boldy Türkmen Hava Ýollarynyň bankrot bolanyna. Indi Türkmen Hava Ýollary bankrot boldy. Şunu işletmek üçin başga bir pudakdan Türkmen Hava Ýollaryna pul akytmaly. Canlandyrmak üçin. Ve Türkmenistanyň hiç bir pudagynda şu wagt pul ýok. Hatda ýurdun içindäki otly şolan bankrot bolupdyr da. Şonam işletip bilen oklar. İşletmek üçin täzeden ine Türkmenistanda şunu ýaly var. Bir sisteme bozulan ýagdaýynda şonu täzeden işe goýmak üçin aýratyn bir akyl pikir düşünje sisteme gerek. Ine şo ýok. Şo sebäplen olar gaýtadan dikelip bilmeýärler. Mümkin däl. İldeşler siz ýollar haçan açylar, açylarmy açylmazmy diýip garaşyp durmaň, ýalan habarlara da inanyp durmaň. Ýollaryň açylmagy diňe ýene-de halka bagly, hökümet goşadyrnyň içinde hökümet. Olaryň elinden gelýän iş ýokdur, maskara bolmana dowam edýärler we maskarada bolarlar, bundan beter bolarlar. Ýöne ildeşler siz bilin, ýollaryň açylmagy size bagly. Türkmenistanyň Hawa Ýollary bankrot bolupdyr. Bankrot bolanda epesli wagt boldy, ýöne şu wagta çelli, ýani bunu aýdyp bilmeýärdik, täsir bolmaýar. Bir ýyl geçmeli üstünden. Bankrot bolan wagtda ýa 4-nji, 5-nji aýda bankrot boldy ýollaryň ýapylanyň. Ondan birrak sebäbi demek kemine tödüň bölüm bolýan. Şu Daşarutdaky filiallar var da. Türkmen Hava Ýollarynyň Londonda wadyr, ul aeroportlarda uçan ýerlerinde şu taýda 3-4 tane işgär taklaýandyrlar. Şolon maýlyklary ýem 7-8 aýdan bäri berilen okdy. Olon pasportlaram turogda bolan maşgalaty bar, kefilliýän haýdy. Şolaram ýöne taşlanan. Daşarýurtdaky Türkmen Hava Ýollaryny işleýän adamlar. Hemme taşlanan. Ödemden prizvol, hiç idesiz, nemesiz, çözümsüz. Şonuň üçin konsullugam işläň bilmeýär, ine bu ýyl konsulluk nemesini tölemek üçin näme diýilýär ol, kireyini tölemek üçin size 6 aýlyk dokumentler berýär, beýleki dokumentlaryňyz problemasiz oňaryp berýändir. Ine şo taýdan pullar toplap, bular edip bilseler ýene-de şol kireyini tölemekçi. May aylarına dengelýän bolmaly şolaryň kireýini töleme wagty. İldeşler sizem pul verdikçe bu konsulluğu ayakta tutarsyňyz. Goýuň pul bermäň batsyn şular, maskara bolsunlar. Gerek bolsa soň batandan soň kömek edip bilerse, ýani birleşip biz şu wagta çeli ildeşlerimize kömek edip berse, bütün halk bolup, ýani hemmejämiz. Ýöne biz şolaryň diýze çökenini görmeli. Ine soň işan uly Amanlyýew näme diýer? Deme Türkiýanyň Ankaradaky pasoly. İlçisi. Inni deme kemine şu arada bir söz aýdaly. Ine döwletiň adyndan ökülçilik edip ýördi. İlçi diýmek döwletiň wekilleri. Türkiýede kimse 1,5 milyon diye, kimse 2 milyon diye Türkmen halkı var da. 2 milyon 250 min deyip aydanan boldu. Inni şolon ýagdaýlary var da. Keteli var, ölýän var. Pasporty utoranlar var. Hiç tadydan köden oklarda. Ýöne olon bu diýip boýunça Gurban Guly kim bolanda da olur, yani Türkmen döwletini tetlim edýär, näme diýerler de. Şo wekilçilik edýär şoňa. Ni şolar ne Işan Gulyew'dan haýyşym ben ne ýagdaýa şundalak halkyň öňüne çykyp ýagdaýlary halka düşünmek gerek de. Ne ýagdaýda? Bunu ýöne çetin çıkarman emeden bilen bolanoga. Biz size emir verme nemämiz ýok. Olar ýalak hukumy nemämiz ýok. Bolun ýöne gerek bolsa o hukum ona halkdan haýyş edip
çözümünü tapar deyip düşünýänler. Ýöne şu wagt pandemiýa döwrü de adamları vaksinat etdiler. Türk hökümeti Türkmen immigrantlarına vaksinat etmedi. Onu ilçanan ödü kurulmalı. O teriştetlen Türkmenler tapmalı. O Türkmen hükümet tapmalı. Yani bir pasaportla ehli iş dünyasının, yani Türkmenistan bilen bağlı iş dünyasının hem becerinin para peşkeş alıp böylerde. İyi düzülmen. Yani salonmanikim diyende pul vermeliler. Bunları. Ehli tücari nemelerem toyyalar. Hem becerinin naloklu nemeli. Türkmenistan nakıyalar. Ödem Türkmenistan'ı soymalı da korku veriyorlar, kömür ediyorlar da. Devletin ardından. Ne Türkmenistan'ın falşivi nemelerim ne şulon koordinatsiyonu boyunca ediliyor. O içinden öyle mal harit çıkarmağa, üçüncü devlete geçirmeyle yine çok ömendeş. Böyle toporda atlar şulon üstüyle ediliyor da. Yani halkın aladatı var. Onu kim edecek? Var bir yarım diyelim bir milyon adama. O adamlar vaksinat edilmeli. Onun pasport verilmeli. Yani şu arada çıktın lan ayıtın halkı. Ne hemen diyorlar, ya da ne iyiler. Ne hemen edip biliyorlar, ne hemen edip bilen okulur. Ova edip bilýän, edip bilmeýän zatlaryny aýtsalar sapara, biz kömek edip bilerse ova nädip ediljäni. Ova gerek bolsa bir merkezi bir neme gurunalar. Ova şonuň üstüne koordinir ediler. Sägat kan adam bar we agyr ýagdaýlara. O iş tapan işläp ýör, iş tapmaly işläni kesel bolan ölüp ýör. Ondan hem peýdalan para soraýarlar arasyndan o. Ýöne o döwletimiz düşdi, o buna halkdan gizläp ýöreme. O döwlet diýip aýdýanyňyz düşdi, ýani döwletimiz ýok diýeňem de. Olam düşdi, has maskara bolýaňyz. Tiz wagtda ýani açyk bolun, ýani samimi bolun. Yalan bilen udap gidip bolanok. Kemine yalan bilen bir ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay, 1 ýyl gidip bolýar da. Yalanlaryň hiç demeti soňu ýokdur. O halk awlap başlasa ýurdun içinde kärdeşlerinizi ondan soň O tize kömek etjek adam bolmaz. biz kömek edip bilemiz yok. Yani söz yani belli bir hazır geçýär. Şu zat başlandan soň hiç bir söz geçmeýändir, yani kömek etmez duruzmana. Şol nämäni? O ýurdun içinde de şonu alakdyr. O kär adamlar vardır. Olary halk haçana çydap gelip biler. O Gan gölüne bulacak. O yakacaklar gerek olsa sapara bulary tutup. Ederler. Bunçu edýedi. 1 ýyl, 2 ýyl. Biz şu zadyň bolmagynyň tarapdary däl. Hakykatdan gowzat däl bu. Yani bunu hukuky ýollar bilen çözülüşmeli. Sizin hem yani eden günahınız näçe uly bolsa da halk tarapyndan öldürilmegiňiziň tarapdary hiç däl. Inansak da. Yeni de bir tapar diýip ýanky işan uly Amanlyýew diýdiň ha. Şonun yeni de bir tapar haýyş edýär. Itler Türk telewizionyna çykdyn. Itler ýol kende halka bildirmek üçin. Restoran açmaly barp bilýän, oşo taýda gürläp bilýän bolsa halkyň öňünde borjum bolur. Ýanky seni o taýda stol taplamak üçin oturdular o.
Şunun ýaly ildeşler yani bolup biten oyunu görün yani yurdun içinde yok onu paýlapdyr tutulupdyr bu näme olaram geçin yani o günlerden geçtik ya o boş bakalaşka döwründen. O boş baklaşkadan şunlara yettik kemine. Olam bir boş bakalaşkan beýlek bir görünüşe. O. O zatlar bilen ýöreýän däldir, ünsüňiz bölünjek, bölmek üçin edilýändir ýani. Olaryň iň uly nemesi şu wagt edip biljek elinden gelýän iş ünsü bölmekdir. Başga hiç zatlar ýok elinde. Devlet utorupdur. Ödem utanç şekilli nemeden ne? Utanç verici. Bir gati utanç verici dünya matkara, yönü matkara da derlen. Yönü bun hem beceti yankı burada etmeliladın yanlış etsen edil şunun alak etmesen bu ne kerdin. Ne ilçe men şunu yönü adam yalak duyduruyan diyeme şunu etmedi adamın cezası o halkına dönüklük oluyor da. Vatanına dönüklük değil ya. Bu nemesi günahı katı ağırdır. Sen hiç zat etmesen hem şudur. Adamlardan para almanın demetmeyle bileyen kefellerden amalyalar da bulur. Ölülerden alýarlar sapar. Ölülerden amalýarlar. Ölümüne pulçu bular. Sapara ya hazır näme diýilýär yani Ramazan aýynda da günälerin o bağışlanmagy üçin o kapılaryň açylan aýy. O edil kapılar açylan wagtda o günälerin bağışlanmagyny talap edip bilýärler ýa-da näme edip bilýär. Ondan soň o bolja bolandan soň günäler bağışlanmaýar. Hakikaten halk linç eder ya yakar sizi bu beyleki cezalara karışman halktan. Halkın edil değnetini deyip tünküne ettiniz. Sapara. Ya kan bir uzun bir çıkış däl bol bar birem. Ýöne biliň, o Türkmenistanda samolyotlar uçanok. O eger gowy bir akyl bilen pikir edip düşünülip ýollar açmaň ýolun tapmasak özümüz yani. Ol aňyrdaky hökümet diýilip durulan zatda akyl ýokdur. Indi pulam ýok olaryň. Öň pulu bardy. Bir şekilde üstüne örtýärdi. Indi pullaram utardy. Aklam ýok. Olardan hiç ýyl näme garaşma. Ondan noktalarım hiç kimin nokşuları. Ova hiç kim onanan ok. Hakyk oňurgusuz bolupdyr bular. Yo. Özlerem bilen okmu kendi yani şolaryň bolup duran yani düşen ýagdaýyna. Bilmeýän bolmaly ýoksa bilýän bolsa iň azyndan özüne çeki düzen beräýmeli bular. Yo. Esasy eýelerim şulardan ýüz döndürýär-de. Kardinallar. Yo. Noň öýde gaçyk gider. Yo kardinallar aýrylyp başlady, ýoş-ýoş seýrilyp. Hemme zady görüp dursaňyz. Şunun ýaly sapara. O bizden kemine duydurmasy, o çağaňyz bar, çuwaňyz bardyr. O geleceğinizi düşünün. Ildeşler soňam ine ýurdun içindäki ýakynlaryňyzy hökman suratda habardar edin, taýýarlan. Gaty uly üýtgeçikler boljakmyş. Buna siz hem garşysyna geçip bilenizok hiç kimem. Şonuň üçin hemmesi taýýarlykly bolmaly. Gerek bolsa göreşmäne taýýarlykly bolmaly. O göreşip bilmeýän ýok bolup gider bu elekden. Geçmez. O ýagdaý gaty kritiski. Döwlet ýok. Döwlet ýok diýip aýdýar golun wada düýgün ýok. Döwletiň ýoklugyny o beýleki nemelerde de aýtdyk. Yani bundan soňkularda has
Näme üçin ýok owa, näme zat bolsa döwlet bar şolary düşündirer sildeşler. Yani wagtymyzam az aldy bizim maýym soňuna çedil şu zatlary düşündirip tamamlamaly biz. Soň biz öz wezipemizi ýerine ýetiren bolýas. Ondan soň başga bir neme gelýär, başga bir tapgyr gelýär. Etap gelýär diýip. Apara boldy-da gelmişdi. Bolýar kemine. Maglumatlary berdik ildeşlerimize. İldeşler sag bolun, taglykda görüşelim. Sağ olun ildeşler, sapara sizem sağ olun.